Daşoguzdan hemmege salam, hemişe gideyim men Atabek. Maryga getemiz bir gün. Birinji oçurt poýeza münemiz, Aşgabada gidemiz, Aşgabatdanam samolyota münemiz, samolyotdanam Maryga baryp düşemiz. Ana şundan geple. Maryny aýlanmaka, zatly bu zatny görmege ana şundan. Mine dostlar, hazır vokzala geldik. Vokzaldanam indi münemiz, yerlerimizi tapamız. Ondan keyin Aşgabat, Aşgabata baryp düşemiz. Antella tutmaydı, zat tutmaydı. Yaman gyzykly bolady. Hemişe gideyim. Maksat? Au. Gittik. Xudo xohlasa bugun cho'tki bo'ladi hammasi. Mana shuni o'zi nima deydi? Hayajon bor deydi ku, mana shuni. Do'stlar mindik. Ejinning 3-etaja tushdik. 51 54. Доброго пути deydi-ku. nasib Доброго bo'lsa. пути, aynan. Bir man bir zat ko'rkazinglar mana. Og'ami semizligini qarang. Yo'q endi. Voy, bunda olgan zotlarni qaranglar bu yerdan. Bunda petir bor, etli petir bor. Qamadi bunda sosiskalar bor, bunda bulka bor, bir paket bulka tutishni. Suvlar bor, bu yoqda suvlar bor. Polni hammasini og'am yeydini. Почти. Afiyet olsun. Boringcha yeb bor Zahar, boringcha. Uxlanma dedi, qo'yga ketaman dedi. O yatdım yatacağım. Mana shunday nasib bo'lsa boraveramiz. Asta yavaş geteli göremiz asta yavaş. Kimni o yeydi-da? Ava. Menden elde biz yemeyeli. Biz yemese yaxşı menden elde. Öze kansaniye işlep tuttu. Yomon Mənim bir- sovuqligi içine bu. He, buz diyeyim. Mənim biraz griprak degenliğin. Göremiz. Bu masanın yok anı. Kanzaniye ne çetirerimiz ya yaparımız. Ha şimdi. Ne dostlar? Yaptık. Ne yoqdan og'am chiqib chiqib kelayotir yine. Bu yoqdan mana. Harman. Voy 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 voy. Ey, sindirib Harman. qo'yma, qulog'ingiz yonda. Aha. Zot bor ekan. Endi qo'shib yotamiz bu yerda. Hop. Ben tushib ketganimni video olacakmiz. Amallab chiqdim oxiri. Полный упаковка olib ag'am berasiz. Упаковка salgan qotibdi demagina. Amalladi ko'rsa. Qishay olmaydi bundan men aylan o'lmaydi Qara sen VIP kupe olacaqding. VIP kupeni? Ova. VIP kupesi yo'q ekan. VIP kupesi endi shu bizani. VIP qara, qara. Потолок овальный dedi aylan. Potologa qonim deyajak bo'lib turibdi. Cho'tki lekin buz dinadi konditsioner yopib qo'ydi qani yerdan konditsioner. Cho'tki lekin gap yo'q-da, lekin menga semiz bo'lsang yana qiyin. Самое главное, ko'rpalari zotlari oppoq, tap-toza, bo'shliq emas ekan, xohladi. Cho'tki hamma zot arassa gap yo'q. Qo'ydim. Günaydınlar. Hammaga salom do'stlar. Yuzlarimni shilib yotibdi, birim ben de. Ana shunday gapni qisqasi. Yine dostlar Aşgabatdan gelip düşdük. Maksat polny bagajını tapşırdı. Men Hurmatly ýolagçy ýoldaşlar, waganyň içinde daşyna çilip çekmek, çeýitlemek, tapalamak gadagan bildirýär. Şeýle hem uly göwrümli el-goşlaryňyzy ýük bölüme tabşyrmagyňyzy ýatladýarys. Ýolagçy ýoldaşlar, waganyň garaşylýan zalynyň ikinji gatynda naharlanmak üçin naharhananyň barlygyny bildirýäris. Aracı gelip düştük. Hem zaten tapşırdık. Kompüterimi yanıma aldım. Azı getemiz, saylanamız Aşgabat'ın. Barmalı yerlerimiz var, yere bir baramız. Ana şimdiden gapni qisqasi. Videomuza hoş geldin. Hoş bulduk. Öncelikle. Nasıl oldu родной город? Tamam. Yine şuna fix şokolad değil Buna dondurmalı kadayıf. Aşgabatda diňe katmer kafede var, başka yerde bu yok. Şimdi şunu Ine, şuňa Dubaýsko fix diýýärler ine. Şeýden bolýarlar ine. Şurt. Ine. Şeýdip kesen bolýar, TikTok keseli. Şu şu. Şunýerak eken. Karoç şunýerak ýere geldik. Süleyman myhmançylyga çakyrdy şu adam munda katmer eken. Näçe iş boldy şu şokoladdan. Görene. Acaba Gep yok. Söz yok. Bilemem. Sen acaba. Fix şokolady Yo men halis muň ýaly tatly zatlary gowy görmänden soň Yo, bu şokolad bu dünýäde TikTokda meşhur bolup çyt eden bolup kesip. 1 400 manat kim Dubaýski. Şeýle. Indi biz ne nemetmenden soň bilemokda indi. Muň ýaly. Özem Türk Türkiýeden hem sen öwretdiň ha o nahardan soň tatly iýmäni. Ne? Şoň ýaly. Çay kaynap durupdy. Şu ana bilen kyzyp durupdy. Çay. Çökdi bolup. Bärde iş edersin. Bir gene perman kem bolup durupdy az. Aslında şoňa da aýtmaly eken ýygnara. Aýtdy, gaýtmady az. Özünden görsün. Ha, özünden görsün. Özünden gör perman bomy? Bu videony gör de otur. Näme üçin barmadym ka diýip. Agla, üý edip, üý edip agla. Tamam. Yine dostlar, şunlara kofede oturduk. Kofe içerler, kelle ağrıp başladı. Kofe urmasak bu muydu bilersin o. Mehta Süleyman, Mehta Makset. Kofe uralı olsun. İşimize devam etemiz. Kofemiz hem geldi. Kofemiz uralı. Dostlar hazır bize geldik. Bahtiyarlık Söwda Merkezi. Hani dinç alış merkezi. Şuna geldik. Bir yerden bana gerekli bir zat var. Şunu amaka geldik. Eğer bolsa Lişni şu maksatını özü sürerek getirdi şöyle. Hökman şöyle gelen koymalı, alan koymalı şu zatını dedi. Şunun için geldik şöyle de. Şimdi şu zatını alamız, göremiz bolsa aylanıştırıp zat etip. Uçmakımıza da manyak, marık uçmakımıza da biraz vakt kaldı. Neme bu? Neme bu? Dille ko. Degenli. Falan çok içi. Gap yok. Talkan. Prosto süper. Gap yok. İçine bolşuna zatına. Atleçin dillako. Dizayn zatla. Yama qarama. Zatını da şuna. İnanmında mən arıqlamasam bu midava. Aytmaz sən də aytayım. Qarağan zatımız yox ekan qutarıbdı yani. Bir yerden ne olacak edik? Burnuna koyladı on zatda. Gapni qisqasi Kitaydan geladi o zat. Şu zatlanacak edik. Odam yox ekan qutarıbdı yani. No 2 haftadan keyin geladi dedi. No zakaz etib alaveramiz nasip bo'lsa. Shunday gaplar. Yine Aşkabat. Bunda dağ görünüp turgan bo'lsa. Inansaq da yox ekan. Dostlar biz hani gelen yerimiz nereye geldik? Älem dynç alyş merkezine. Älem Dinç Alış Merkezi. Yine şunu yer. Aslan fontanlan akıp taşlarına qarana. Çok gibi. Oh. Buz hava geledi ha. Buz hava geledi verden. Hemme iş başında. Onda dağın yukarında bir zat bakaran ya. Bir de karoçi. Reklama zat degenliğin video çekecekmiş. Şunun için geldik hazır. Süleyman. Widuşy. Soň bir ýerde işlerini bitirip getemiz. Şunuň üçin gebedik-de bir özi. Ullallakan azadyma men hiç gek görmedim birinji gezek gelişim. Aslanlar men halagan zatym bir ýerde azy. Fontanlany haladan haladym. Buzlyň hawa berip durupdy-da. Şuny haladym. Bu ýerden çykamyzdan azy Taşkent nege getermiz. Palow ýemeke. Ýetişsek şöre getermiz. Bolmasadam dogry çamadanlany alyp aeroporta getermiz. Dostlar ýaňky Taşkent nege baramyz dewedik. Bu ýaka ýetişmejekmiz. Ýakynrakda bir ýerde bar eken. Şundan toý palow degen näse palow eken-de toý palow ýagny. Köz döner degen ýere geldik. Toý palowy ýagny. Aşynda toý palowy. Toý palowyny dadyp göremiz azı. Neçik bolady, ne bolady. Bizeni Bolady bu. Moskviç palowy. Moskviç, hawa. Moskviç çehmi, Moskviç tehmi palowyny palow eken deňek göremiz. Ýakynlaşýarmy edil şoňky ýaly bolmasa-da. Gowy. Çotki gep ýok. Tawsiýe etemen gep ýek görüňler. Aşgabata geçeňizde. Gep ýok eken. Bize afiyet bolsun. Ha. 30-njy mikroraýon 10 beg döner. Bize afiyet bolsun. Çotki eken gep ýok. Ýene dostlar, registrasiýadan ötdük, zat etdik. Indi Marga ýolçulyk. Ajdankide wagt bolandan samolýota münemiz. Muňa çenli birazrak kofe içeli dedik. Kofe içemiz ine bu ýerde. Afiyet olsun. Turkmen Airlines. Znaga gara, çotki znak. Iň hoşraý znaklaryň birisi şu. Ha şuny gepni gysgasy. Dayko dostum, evet, evet, evet. ATV Esselamu aleyküm. Vlog gidip otyr. Köp garaşdyrdykmy? Näme, näme etdirdi? Pulumyz doly. Yine geldik nasip etkenden. Hudaya şükür. Näme? Saman geldi. Oo, Hudaya şükür samanca geldik Vlog gidip asla otyr. Boldy. YouTube'da näme diýip çykýar? Daşoguz Baýramaly. Gorod nesip bolsa. Oo. Iki günüň uykusuzlygy bar. Gaty ýadaw bara. Geldik dostlar sama. Ha şimdi. Durunlar dostlar. Kanalımıza abone olma, like basma yaddan çıkarmanlar. Özlerinize yaş karanlar. İyi sağma yönünle. İzini devam etemiz. İkinci videoda boladı izi. Ha şimdi.